Salam kadarlı vatandaşlar, salam akrabani illeşler, salam Halmurad ağa. Bugün yine biz siz bilen bir gepleşik geçirelettik. Salam şaytanız. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Oýle çarına salam. Salam, hoş gördük. Bugün 9. May günü vatandaşlarımızdan bu büyük yeniş deyip bizim çağlıktan beri beynimizde koyulan bu yeniş bilen mutluyuz. Faşizme karşı yeniş. Sizden vatandaşlarımıza şu arada bir aydıp gurun vereyseniz aslında Stalin dövründe bu parat yeniş görünüşünde, parat görünüşünde geçirilmedik aslında. Ondan son şu Brejnev dövrüne gelenine şu geçirilip başlanyan bir cemi 3 tapar geçirilipdir de yılları häzir dolu yadıma çynok 65'te son 82'de mi şoň ýaly geçirilen normal 3 tapar geçirilipdir de 85'te tamam edil dolu Yani ýaly. adı aydıp beren onu. Ene şu barada bizim ine vatandaşlarymyza da gurrun bereýsiňiz. Näme üçin Stalin döwrüne parat geçirilmedik, Brejnev döwrüne geçirip başlaýarlar. Ene bu begençlik ha barmy? Biz buny ýeňiş görnüşinde, bayram görnüşinde bellemelimi ýa-da şol birden bir topar ölen 20 milyonunam kan ölen Sovet Söýüdiniň halky ana şolaryň ýatlama günü edip bellemelimi ýa hakykatdan hem bir şar uçurup begençlik barmy? Ýa-ni ýeňiş bellemelimi, parat bellemelimi etmelimi diýen ýaly. Ne şuňa soru size Halmurad ağa. Sağ olun. Gaty gyzykly soru. Öňe bir iki sözde de jogap berýär soru derler. Sebäp bizim hem geçmişimiz hem taryhymyz hem enatalymyzyň ykbaly bilen baglanyşykly meselede. Bizde şu geçen uruşy watançylyk uruşy diýip aýdylýar. Ýewropa döwletlerine muňa ikinji jahan uruşy diýip aýdy. Men indi düşünjäme görä indi şu soňky 28-30 ýylly türlü döwletleri aýlanyp gördüm. Ol döwletlerde de şol uruşa gatnaşan veteranlar var. Azat ediş fronty var, beýlekisi var. İslamik döwletde bar eken bu Ýewropada. Diňe Sowet Soýuzy görüşmändir. Faşistlaryň garşysyna. Indi şonuň hemmesini şol geçen uruşy ikinji jahan uruşy diýip atlanýar. Sebäp bütün jahan Halmurad ağa sesiňize gidýär. Gidýärmi? Sesiňiz kesildi, doňduňuz, täzeden gaýtalan ýa-ni ýerine jahan uruşy diýip bellenilýär. Awa bärde indi şol ikinji jahan uruşy diýip bellenilýär-de, ýa-ni Ýewropa döwletlerine. Ondan men bu döwletleriň hemmesi gatnaşan, bularda da bizimki ýaly köp bolmasa da peda berilen gatykän şol uruşda. Ýa-ni bir konslagerlerde şol ölüm lagerlerine gitler tarapyndan akdylip sürülip öldürilen milletlerin sany sajagy ýok. Ol bir döwletsiz galan halkdan şol sigarlar diýär. Şolaryň özünden aýdylyşyna görä, maglumata görä şol 5 milyona golediňe sigarlarym gyrypdyrlar bilen. Şol sany bir ýanky jahitlerim ýewreýlerim öldürilen, öldürilen şol millet ýyzarlan gitler tarapyndan. Olaňam sany şonça bar. Sovet Soýuzynyň şol ýyllarda Sovet Soýuzy olmaş respublika şol ýyllarda ähli çeken ýetkisi dogry hasap ýeme sanaw ýok. Ýöne orta hasapdan 27 milyon adam diýip aýdylýar. Ýaňsyz dogry belläp geçdiňiz. Şol 9. may ýeňiş gün diýip bizde 1965-nji ýyldan bellenip başlandy şol uruşyň 20 ýyllygyna. Ol şol ýanky Leonid Ilyich Brezhnev häkimet başyna gelende şondan belläp başladyr. Ondan öň uruş oturup 20 ýyllap şu uruş. Halmurad ağa ýene-de sesiňiz kesilýär. Şu hiç ýerde şunu ýeňiş diýip ýa bayramçylyk şu ýemany niýe şurada kesildimi? Yo aýdyberin. Inneşdili aýdyberin. Birden ýete başlarsyň watandaşa bilmedim ýa demirinden ýa kömüründen Bolup bilýär, bolýar. Ondan soň näme üçin 45-nji ýyldan başlap
uruş gutaranırsan ta 65-nji ýyla çelli şular ýaly paratlar, ýörüşler, şular ýaly bir şagalanly, dabaraly bayram edilmedi ýeňiş günni. Oňam özüne ýeterlik sebebi bar. Biraz şol şol ýylyň 45-nji ýylyň iýun aýyny bolsa gerek, ýalňyşmasam şol faşistik Germaniýa şol baydaklary bar, ýa-ni şol diviziýalaryň baydaklary, armiýalaryň baydaklaryny şolary getirip ene mavzeleýiň öňüne taşladylar. Ene şol bir parat. Oň ýanyna Moskwadan ýanky ýesir düşen ýanky faşist esgerlerini Moskwadan koloniyada geçirdiler. 2. Soňam 65-nji ýyla hiç bir hili fular ýaly 65-nji ýyla çelli şonu bayramçylyk edip bellemediler. Näme üçin? Men onun bir sebäbini emeden görýän şol ýyllar urusdan ýygyna gaýdyp gelen frontçylar özlerini şol uruşa gidennäki durmuşyny tapmadylar. Köpesiniň ýygyna maşgalasy ölen, ýiten, bombalanan, gaýdyp dolanyr öýü ýok, ýyly ýok, ýaşara ýeri ýok. Doğru. Men bilýän özümden perteli sırada oturduk biz elektrik ışıgym ýokdy. Polum ýokdy şu gaty ýerde hem yer kümeler bar da adamlar yer kümede yer zemininde ýaşardylar. Şeýle agyr ýyllar bol uruşdan soň. Onsoňam şol bellenmediň sebäp şol frontdan gaýdyp gelen eskerler özlerini talap edip başladylar da hak hukuk. Şu zatlar soň paratda ýene de talapa uruşa dönmesin, öwrülmesin dip şu paratlar geçirilmedi. Bir topar yerde de aýdylýan şular ýaly pikir bar. Ýöne men şu pikir dogry diýip hazap edýän. Oňa meniň bir sebäbi bar. Şol uruşdan ýanky aýagy ýok bolup, maýyk bolup gelenleriň sany, aýaksyz ersizleriň sany 2,5 millionyň gowrak esirdi. 2 milyon 500 miňden gowrak esirdi. Olary halkyň içinde samavar diýip atlandyrýan ekele. Samavar bilýän, bu lokal samavar çaý gaýnadylýar. Şol ayakta oturan bir göwre samavar ýalyk bar. Şol tüýürdekläp olarda protezam ýok, o döwür hiç adam ýok. Hatta şol 60-njy ýyllarda, 70-nji ýyllaryň başynda da bardy Türkmenistanda da şol agaçdan taştaň üstüne eller sürtjekdi. Dylap ýörap beren frontawikler, frontçylar. Bardy. Şolar protest görkezmesin, şolary halka görkezmezek bolup ene geçirmediler diýip hazap edýänler, şo bayramçylygy ýaparady. 65-nji ýyldan soň 20 ýyl geçdi uruşdan soň şol ýaraly atlaryň köpüsi ölüp gitdi da 20 ýylla ýaşar ýaşart ýok da olarda. Ene şondan soňra muny bayramçylyk edip bellediler. Ýöne aslyna Almrada bayramçylyk men pikir edýän şo uruşy ýeňip gelen adamlar üçin bayramçylyk. Näme üçin bayramçylyk? Şo uruşdan diýeri gaýdyp geldik diýip hem şoň şanyny dostlar bilen oturup könäni ýatlap, ölen ýeten ýoldaşlaryny ýatlap, ine şo biz uruşdan diýeri galyk diýip begen meseler biz üçin ol ene talamyň diýeri gelmegi ýa şol yaralanyp gelmegine de şükür etmek bolup durdy. Biz endi şol uruşa giden nesiliň prezidentleri bolup dursa ikimiz bizden bolalar hem aktyk çoğuluk olur bilen agam ol uruş barada hiç de tep olara görün ve duran uruşa gatnaşan ya ýygyny adamsyny doganyny atasyny ýitiren çağalar ýok bunu gaty az olarmy şo ya uruşun tyýla kynçylygyny gören adamlar zenarlamada men elemedem ýok naramyz ýöne şunu biz ýatlama günü diýip at bersek ýa ýatlap geçsek has talaba laýyk boljaklar. Biz uruşy ýeňdik, biz ýeňici diýip birincine biz gatnaşamyk, ene talamyz gatnaşdy. Ýöne şolaň hatyrasyny tutjak bolsak, onda şo uruşa gidip gelen adamlara, ýygyna galan eneleri ýa ýetim galan çağalary kömek edilmelidir. Şol edilmedi, o ile çaryn. Ine şu gün ol takırdı haber berýärdi. O Watan Satan programmasyny ýemediýe prezidentimizin kararı bilen uruşa gatnaşan veteranları we ýygyna galan zenarlaryna 200 manatdan sowgat gowşurulýar. 200 manat.
200 manadan şugun kun Türkmenistan'ın qara bazarının nırkından ölçeğimin $10 bolýar. Ine bizim veteranlarımızın, uruşa gatnaşarlaryň şol ýyzda ýyzyna galyp tyýla giýje günni zähmet çeken en elemeli berilýän tyýla hormat şol. Ondan biz şu zatlar bayram edip bellemeli. Nämesine guwanmaly. O 2 kilo et düşýär dämi? Bilemek näme düşýän, ýöne $10 bolýanny bilýän. Utanç. Utanç. Onun için biz yemiş şunu deyip, ay näme deyip, näme ne yüzümüzde ve onu yemiş deyip atlandırmalı. Ana en atalamıza koyulan hormat şunyalık bolsa. Ya edilýän iş bolsa. Men şol şäher hakim bolan ýyllarymda da entek bar da 30 ýyl mundan veteranlar içimizde. Şolara şol nowata maşina deyip nowata duranlar da 10 ýyl 15 ýyl garaşyp giden ýaşlarymyz bar. Şo maşina almak üçin nowatadyr. Pulu var ýöne maşin ýok şolar. Invalid kalyaskaly maşina bermediler köpesine. Ayçan elin ayagyň abat ýörap ýöňdi. Şol mut bermeli invalid kalyaskaly maşin ýanky sabayasyň üstüne üçünçülük gelmedi. Etmediler. Men bilýän zatym aýdýan, onsoň men şun bayram diýip özüm hasap edemek. Ýöne bir begenýän zatym şol uruş Türkmenistana yetmän gotordy. Ýöne beýdimegem Türkmenistan gyrada oturana şol uruş ýyllaryny Türkmenistana erkek göbekliň bir 70 götürmi 18 ýaşdan ýokarsy şol uruşa gatnaşdy. Ýok. Oňa deňärsi şol uruşda galdy. Ýok. Ýok. Ine ýogsam şol döwür Türkmenistanyň ýylaty 2,5 milyona da ýetenekdi. 2 milyondan zahel mahel. Ona mine erkek göbekli, o taýdyldy. Galan ine Aşgabatda 48-nji ýylda yer titrap gitdi. Türkmene ayağa galyrlyk bir ösürlük pursat bolmady. SSR ýykylandan soňam ine Niyaz bilen ine Berdi Muhammedow halkymyzy ine genosid edip millet sanymyz şol SSR ýykylandan az şuňky. Ýogsam 30 ýyl geçdi. Bilen bir göze görünmeýän uruş. Ýöne bir şuňky şol ýa-ni ikinji jahan uruşy barada gurrun edýär. Men şonu ikinji jahan uruşy diýip atlandyrýan sebäp beýleki döwletlerdäki veteranlary gördüm-de. Olaram uruşa gatnaşan, olaram ýa-ni şol giýitlere, ýa faşistlere garşy göreşen, olaram köp böyle konsentrasiýon lagerlerde, şol ölüm lagerlerinde oturup çykan çağaly, egilleri, elleri tagmaly ýa-da bar şol en namyna basylyp duran zatlar. Ondan olar bir gara çekip uruşy biz ýeňdik diýsek, ýalňyş bar ondan. Ol uruşyň taryhyna Lend-Lease boýunça Amerikan eden kömegi bar, Angliýanyň eden kömegi bar, olaram koalisiýa bolup, o geýjem bolsa şo uruşa gatnaşdylar. Ýöne şo uruşy tutuşduran adamlaryň özleri ine aýdy otylardan taryhçylar çykarýar. Bir topar ýerde SSR-niň günäzi kana şol giýitler bilen 39-njy ýylda bilen o Sowet goşuny Nemislen goşuny bilen gujoklaşyp ine Brestde Belarusiýada parat geçiripdirler bilelikde 40-njy ýylda. Hana bar taryhda. Onu kim pozap? Ana Polşany uruşanlaryny Çekoslowakiýany öz arasynda paýlaşypdyrlar. O biz ýöne o Grasiyatda oturan Türkmen görgülýän uruşmalysa, o iki adama bir avtomatam däl, o ýa-ni ýakatar tüpöňmerlip bäş atar diýär. Şonu berip iki adama, üç adama bir ýaly bilen fronta gowyp türkmenler edil pürrülip türkdiňe türkmenler şu orta diýen ähli halklary. Ilkinji uruşyň ilkinji ýyllaryna wepat bolan şol milletler näme gerekli sotaýda türkmenlerden atly goşun düzüp ol giýitleriň mehanizirini kolonnasynyň öňüne tankyň öňüne at bilen sürerýär. Ene bizimkiler etten örlen hayat bolýar-da şofaşitlerin öňünde. Ene bizimkiler şey dip gyrly. Bizimkiler diýenim şol orta diýen milletleri ýa Orsiýetdäki aşağı oturan Kavkazlylar ýa musulman döwletler ýa beýlekiler Yakutlarmy olmy ýa Buryatlarmy Başartlarmy Tatarlar hemmesi. İlkinji wepat bolan şolardyr. Ya o garlar aýdyp berýär, neşe Türkmenistanyň öz garnaşlamynyň arasynda bar da, neme şo uruşa gidenler, bir aýakly gelenler, olin şolar gurrun berýär, atriýatymyň içinde diýär, ort ýokdy diýär, gurzin maady diýär.
özök bardy diye, täjikler bardy diye, ana şu gazaklar esasan Kırgızlar, şolar ýal milletler bardy diye. Yakutlar, zatlar diye, ana öz atriadymyň içinde diye. Ýöne hemme komandalar rus diline berilýärdi diye. Şoň üçin rusça gürleşýärdik diye. Musulmanlar bilen hem türkmen dilim garym edip gürleşip düşünýärdik diye. Aýdyp berýärler, atriadyň içinde ortalyň ýokdugyny. Yeme barda bärde o aýdylmaly bolsa öyle şarny. Ol Sovet halkynyň ol uruş ýyllaryna görkezip gahrmançylygyny asla ortadan aýramak. Şol sany biziň hem türkmen ýigitlerimiz. Olar bize görürler bu meselede düşman bilen görüşmek meselesinde dik duruşup uruşmak meselesinde Türkmenler hiç milletten pes duran milletimiz yok. Onu aytmak gerek. Ýöne şu uruşun ilkinci aylarına, ilkinci yılına şol faşistlere planlaşan milletlerin içinde Türkmenlerim var, Tatarlarım var, Beyleklerim var. Ortalar az nämişin? Diýmek şol faşistin öňüne ilkinji türlüň goşun şu milletlerin wekillerinden ibaret bolarlygy üçin. Ondan bularda şol harby tälim bolman, onun 20 gün bir ay ýetişdirilip awtomat atman öwreniň bar fronta. Ene şeydir profesional goşunum däl. Şoň üçin bizden gatkan ýetki çekildi. Ýöne ýene de şol döwür halk jebesleşip şol umumy düşmanyň garşysyna göreşip gahrmançylyk görkezdi türkmen halky. Hiç milletten pes bolanlar. Sovet Soýunyň gahrmanlary gatkan men ýöne elimde sanlar bolmansa ýalňyş aýtmaýny otynlar. Kan. Gatkan. Men pikirimçe şu 380 000 ogaly Türkmenistanly orden medallary münasip boldy. Doğru. O güne ýatylyp alynýan orden medallar söwüşip gany kulwarny. O taýda Türkmen halkynyň ýa beýleki milletleriň şu SSR'ň hasabyna giri halkyň eden işini ýa görkezen gahrmançylyk ortadan aýrylana ýöne şonu ol ýanky Kreml'le ýörediýän siýasatçylar ine aýdaly başlan telefon elimdegi barda eşdilýärmi? Eşdilýär. Awa. Ine şol uruş torandan soň Germaniýa Sovet Soýuzyna ýetiren ziýan üçin reparasiýa ýa-ni hun tölemeledildi. Kan ýyllarda dowamyny tölendi. Ine şu mal töläp oturduk diýerlerde. Ýöne şol tölenen hunny beýleki respublikalar almaň Türkmenistana näme berildi? Türkmenistanyň halmady. Ine şu Türkmenistanyň uruşa gatnaşan adamlaryna ýa şu uruşda adamları ýok bolan enelemede denarlar ýygyna galan çağır şu Germaniýanyň tölen reparasiýasyny näme berildi şonu aýtsylar agzymda bolup aýdýan bolsalar bir şunu berdik diýip aýtsylar ýok. Ýok olar ýa-ni de begenel ol adamlar hem uruşda gan doktor hem şu yer zeminlerde sowuk ýemäň üstünde ýaşap şol emede yer kümede ýaşap ömrüne türde veteranlar köpüsi. Ondan biz näme de onu men bayram diýip belän. Kaşa şol adamlar gülüp oýnap ýygynak aktyklary bilen ol Ýewropany aýlanan bolsa. Şol nämeler bar ýeňilen, bizden ýeňilenler. Ene bütün Ýewropany ters aýlanyp ber. Şu bizden ýeňilen adamlar, şolaň pensionerleri belki olun içini bizim garşymyzda uruşanlar madyr. Ýöne ene 80-90 ýaşlydy. Ene men diýen maşynlary sürüp öle Ýewropa şu dürli kunjuna aýlanyp ber. Ol şary. Bizimkiler eýýäp çaga suwsyňdan ýaly ýeresin gitdiler. Näme gün gördiler. Olan şu gowy gün görsin dip ene bizi emele getirip goýup giden ýaşylar. Bizi ne güne duşar etdiler. Ýene de şol Orsiýanyň hökümeti. SSR bizi ýykanda Orsuň özi ýykdy. Ýene de täzeden öldü kelçek bolýar gany höküm imperiýasyny. Kime geregenler? Ýa-ni şol bir basam ýa-ni taýyňy basyp maňlaýyň urup oturmak gerekmi bize? Ene şoýla. Mena şey diýip düşünýär, sizem aýdyň pikiriniz. Gaty dogry bellediňiz bar şu hamrada edilýärdi. 30 ýylam diýmeýin şu Türkmenistan SSR döredilerli bäri Türkmeniň görenhuni ýok. Görenhuni ýok. Urşuna bolsa da Türkmenler gitdi 41-45-nä. Ondan bärem eziýet baryny çekip gelýär. Inni bir tarap bolluk diýip 91-nji ýyldan bäri 30 ýyl bärem
Yine de şol ortalar hiç aradan. Hawa. Inni şu wagtynda men bir ýene sorak kelläme geldi de sizine aýtdyňyz da bar ýere şu ýanky böwet hökmünde etten böwet hökmünde şu musulman milletleri ulanny öňkü Sowet Soýuzy ýan gaýdaly Stalin diýeli. Inni edil şu wagt şol 41-45-nji ýylda bolan bir ýagdaýlar, situasiýalar ýene de gaýtalanýar-da Ukraina bilen aralykda. Yine de şu böwet hökmünde, hayat hökmünde, et hökmünde yine de öz ýanky Çuwaşy Respublikasyndan eskerler alýa. Kalmyklar uradýa, beýlek Yakutiýadan nemeler uradýa, başkirler uradýa. Şol buryatlar var. Hawa. Inni şu ýanky ýadyňyza düşýärmärde geçen ýyl 20-nji ýylda şu başkir tanışlan vardı şu yerde bile New York'ta nemede geçirdik biz protest adam geçirdik şolar bilen bilelikdi. Indi şolar aýdýa indi öz milleti aýdan ok onu öz millet aýtsa da o kan ekrana berilen ok da o aýtsa da olar o tada tutsak edilýär. Ingal 15 ýylmyşynda şu urş diýip atlandyran üçin şu urş diýip atlandyrmalar Rossiýada. Şoň üçin 15 ýyl berilýär. Indi şol Başkiriýadan tanışlanma. Şolar aýdýar, owamyda diýär regionmyda diýär. Owa diýipdiň owada da region, ýanky Başkirlaryň öz regiony bar. Başkirtistan. Şo taýyk ölüp gelýän sallatlaryň sany ýok diýär. Pikir edýäňizmi? Indi men pikirimçe Putin özüni Rus milletini goraýardy. Ýanky 41-45-nji ýylda edilýän oýun oýnalýar da ýene de ýanky böwet hökmünde başga musulman milletlerini uradýar. Et üçin. Indi siz şuna baglanşyp görýäňizmi? Putiniň edýän işleri, şu öňkü Staliniň edýän işleri bilen deňeşdireňizde siz näme meňdeşlikler görýäňiz? Yo, elbette şol meňdeşlikler bar. Ýanky Leňňam şol urşa ilkinji nowatda garak şetdäki respublikalaryň ýa oblastlaryň adamlary uradylýar. Sebäp garak şeti Orsiýadyň ýatdan çykan obalar diýip aýsagam boljak. O taýda entek medeniýetem baryp ýetenat. Hemme ýerde gazam ýok, ähli ýerde ysygam ýok, sivilizasiýa ýok. Görýäňizmi? Şoň üçin ona görkezýär da Ukrainada akyly. Hatda şol unitazlar var. Şonun görmändirler bulan tuvaleti daşarda da öýüň içinde kenip şu unitazlaryň goparyp akdan ýerler bar diýär. Sebäp ola görmedik zatlary bolan. Şoň üçin şolar ýaly ilmsiz, bilimsiz bizim öz dilimiz bilen aýdymyzy ýanky kördäkin galan ýaşlary, çağalary urşa sürmek aňsatdy. Ondan olan en atasan sesini çıkarmasın deyip eger birden ýok bolsa ene plan milyon rubl bererse onu nirde görüpdir onça rubl. Ay bolýa diýir gelse ne ýaşy ölse de ýygynyň kompensasiýa alyrsy oturan enata bar aňyrdadyr. Şoň üçin ol näme üçin şu urşa Moskwaň ýa Leningradyň ay iki ulu şäherlerine şolaryň ilaty gatnaşanak ýa urşa gidenak. Esasen şu garak şetdäkiler uradylýar. Esasen ýene de şol musulmanlar uradylýar. Näme üçin beýle? Sebäp orsuň öz içindäki birincine orta bola ikinciden onu Ukraina bilen köpüsi dogan arnaş gatnaşygy bar uruşasy gelen. Bilýär şol uruşum emme digni bir adalatly uruş däldigini. O Ukrainalar olar üçin düşman däl, aňyrsyn seretsin. Ol Sowet zamanyndan alsan şu respublika bir bilen dowlu çörekli gatnaşan adamlar ogul öýürüp gyz berip garşyk giden milletler olan hemmesi. Ýöne siýasat imperiýa ýa-da imperiýsky ambisiýalar bar. Moskwaň, Kremliň o diýdim dorlukly ýasatyny ýöredip men ne Ukrainany basyp aljak diýdi. Ýer Ukrainanykyda ştada ortlar ýaşaýar diýmek orsuň ýeri bolmaly. Orsuň öz millet hökmüne näçe asyrdan beri ýaşap, onun o ýerle kiminki diýip.
Krim orsunku diye Yekaterina ikinci gelmeka Krim kime degişli? Osmanlı İmperiyasına degişliler miydi? Ya şu son günleri çelli şu vaktin Krim'e armadasını yaşayıp oturan esası millet, oturumlu millet Tatarlar değil mi? Ne için biz bu azı hakikatin üstünden böküp geçmeli? Ors dünyası diye. Ne için Türk dünyası olmalılar? Ne soru? Seredine dünyada yeryüzünde bir 40 goloy devletin milleti biret bilen Türkü dille gürleşip düşünüp bile. 40 goloy devletin. Bu Rus dünyası diýýänler 5-6 devletten aňryk geçene Rus dilden orta hazapda gürleşýär alanda. Ne için onu Türk dünyası yok? Ne için şu Türkler hiç olmağına bir iktisat taraftan meden taýdan birleşmeli gatnaşmaly eýem şol orta emedini paltur ýalar köküne adamlarym ýok diýerler. Şu siýasaty ýöretmesini halkyň magzyna alardyk goýýar. Näme üçin? Näme üçin biz aýdaly Azak dogulmyza arka durmalylar, Azerbaýjan dogulmyza arka durmalylar, bir gapdalmyza ine özbek bar. Ha? Näme üçin biz ola bilen ogulgy gatnaşan ýerlerimiz gatykana Sowet zamanynda. Inne arasyna ne diktatorlar çydyk çekdiler. Olawa Halmada. Arp bilen gelnajasyna da ýasyna da toýnady. Aýdyber. Ýa-wa. Nemiş arada sesiňiz kesilýär da internetden. Men şu sözüňiziň üstüne ýetiresiň gelýär. Ine näme üçin beýle ýa-ni Rus imperiyasy ýaňyzy zat ýadmyşdy. Zhirinovskiň aýdanlatlary ýadmyşdy. Bu Rus imperiyasy özüniň şeýle ambisiýasynyň ne derejedini aýdasyn gelýär. Zhirinovski ölmäkä näme diýdi? Ine biz bu Ukrainadan soň Pribaltikan almalydy. Ondan soň Polşa bar diýdi. Soň Finlandiýa bar diýdi. Finlandiýada ortaň ýer diýdi. Ine şolaram diýdi biz almalydy. Ene bolmasa siz diýdi beýdip agdyňyzy açyp otursaňyz diýdi. Ödem Putin otur. Öde tribunada çykyş edýär. Putin beýlekileri gapdalnaklaryny diňläp otur. Ene diýär siz biriniň adyny tutdy sizin diýär maslahatçyňyz şo diýär. Onu ýok etmeli o taýdan diýär. Kim oňa minister diýip orun berdi ministerlikde diýär. Ödem aýdýar siz ne şeýdip agdyňyzy açyp otursaňyz o Erdogan niýe Turan gurup berdi o taýda gurjak bolup berdi. Şolar siz şeýdip otursaňyz diýär gurýaş Turan niýe? Onun bir diýär siz arkaňyza gurmaň musulman döwletlerine diýär. Ene diýär dost bolmaly. Ortada bizinki diýär. Başdan aýak ortada bizinki diýär. O hakda gurrum ýok diýär. Ortadan hiç bir döwletem diýär bize garşy gelip bilmez diýär. Biziň gelip aýagymyza ýykylarlar diýär. Bizem kabul edäň diýip diýär. Ne Zhirinovskiň bilemok näýlik kelletindäki pikirleri bu ýöne şol şeýle diýdi. Siz agdyňyzy açyp otursaňyz diýdi, o taýda Erdogan Turan urýar diýdi basym. Olar bilen dost bolmaly. Siz arkaňyzy Dinledim ol çykyşyn, bilýän habarym bar bolsa. Onuň ýanky bu Krim arada aýtdyňyz da, oňa da bir üstüne ýetirip geçeýin. Menem bollum Krimde barıp gördüm. Tatar hanlygy bar eken, o taýynyň pomestiyasy bar, o taýyny da barıp gördüm. Şo ýerde bir menigen gallarynda bir dwarets bar. Köşk. Köşkün deň ýarsy musulmanlara degişli. Ýa-ni Krim tatarlarynyň musulman bir tarapy. Şo ýanky köşkün ulyň zdany ol şeýle. Onuň gön deň ýarsaň Varantsowyň köşkü. Şeýle şu taýda näme maksat bilen gurulupdyr. Ýa-ni hem musulman hem pravoslav ikisi bir zdanyada ortadan deň bölünen. Ya bular şu guranyny Krim tatarlarynyň ýa-ni gaharyny getirmediligi üçinmi ýa olara bir ýalakaly edip gurupdyrlarmy? Şol Krim basyp alanyndan soň şo nämäni gurýarlar? Köşkü. Ine şonu bir näme aýdyp geçeýin edim-de. Mene biziň dinleýijilerden bilýändirler bu wakalary. Belki ne kommentarda ýazarlar. Indi men size halbada başga bir soru bermekçi. Ýa-ni Putin'in bu edýän işleriniň şu wagtky bolup duran ýagdaý bar. Ukraina bilen aralykdaky gaty agyr ýagdaý. O ýagdaýlary bir dil bilen aýdyp beýan ederýärler. Ýöne Ruslaryň özlerini gürleseň, öz halkyny gürleseň
Şu dünkü güne Navalny'a karşı köçe çıkan millet, yani Navalny'a karşı derler, Navalny'nin tarafını tutup Putin'e karşı, Putin'in rejimine karşı köçe çıkan millet bugünkü gündem otuyor. Hiç kim isat deyip bilen ok. Yani olar pikirini ütködüptür mü? Näme bolupdyr olaryň beýnisine kellesinden pikirleri ütkäpdir da. Haýsyndan sorasaň biz Putin'i diýe onan ýasýa. Hawa biz Putin'i golla ýasýa. Şu ananyp inni şu ananyp oturuşlary dogrymy? Ine şu halkyň şeýdip otur. Öýem Putin'in bir aýagy gördi diýen ýaly bir aýagy öýe typyp gidip barýar şu mazarlyga tarapda. Men şeýle gözüňme öýle ýapydan aşaklygyna typyp barýar. Putin gitdigiçe. Ona men aýdamok. Men aýdamok, ýöne şu dünýädäki politikler var. Şu siýasatçylary, politologlar var, ekspertler var. Şular diňleýän bolyn, ýamol typyp gidip barýar. Özüni diňleseň, Russiýanyň öz propagandistlaryny diňleseň, olar integim şu ambisiýasy alasmanyna da bularyň. Özüniň typyp gidip barýanynyň habary ýok. Şonu da bir ýeňýäs diýýär. Ýöne bugünkü paratda hiç diýmedi Putin. Hiç adam diýmedi. Hayran galaýmaly. Men pikir etdim bir zatlar diýer urşakyna diýdim. Ýok. Hiç diýmedi. Indi men şol o tugurunaky gurşap alýan oligarklary bar. Men sorag mende şo barady. Şolar barady. Ine häzir nemede siz tanıyansınız. Asly Polşaly Hristo Groziev. Eşten. Ine şu näme diýe? Oligarklaryň gurrunlaryny diňläpdir. Ýöne men adyny aýdyp biljekler, olary podstaw edip biljekler. Ýöne oň diýdi zapislary diýdi, ekrana da goýular diýdi. Şol näme wagty Putiniň oligarklar bilen arasyga o wagty ine şu bir krymam alyp bolaýsa diýip aýdan zatlary bar diýe. Onun özünün şu keseli barada da şu taýda aýdypdyr da şu onkologiski keseli bar ekeni. Onam diýdi oligarklar öz arasynda gurrun edýärler. Inni häzir bolýan wakalara seredende gaty oligarklaryň aýagynyň aşagyna palturly da Putin sebäpli. Olar bar emlagyny ýitirdiler. Ine Abramovich öz zatlaryny satyp berdi. 4 san ýahdas tapylypdyr nemede Maldivadan. Onun inni şoňa meňdeş oligarklar känoň töweregiňi ýol neme Usmanow wa bilýändiňi tanıýansyňyz. Başgalarym känoň töweregiňnäkler. Ýöne inni meniň size berjek soram şolar Putin'i aýdyp bilen okmy kaşolar sen beset bizi seni gutordyň öldürdüň sen bizi biziň gelejegimizi ýok etdiň diýip aýdyp bilen okmy ka. Sebäp olar pulsuz galdy, hiç satsyz pulsuz galdy. Inni şol doňdurulan pullary emlaklaryny ýygyna alyp bilmejek görünüp dur. Russiýa şu Ukrainany düzeltýänçe, dikeltýänçe şoluň ýa-ni sanksiýalaryň razmarażyp edilmejek görünüp dur. Şonam aýtdylar. Siz näil pikir edýäňiz? Oligarklar dili baran okmy ýa gorkýarlarmy ka öz nimesinden, öz janynyň? Bärde ul soragda bärde men pikirim şu ýan gaýdalaryň ikisem bolup biler. Dilen baran oligarklar, gorkusam bar. Üçüncü bir tarap biler şu ogurlugy bileleşip dilleşip edilen ogurluklar oligarklar Putin bilen bile. Onun için ona karşısına gitnäm üçin gitsin Putin olan hem ogurlugyny öz razylyk berensen olar ogurlap baýadyr. Putin razylyk bermese, Putiniň şoň içine haky bolmasa, öz paýy bolmasa, olar nädip ogurlasyn munça milliardlary. Inni ikinciden bilýärler. Bular hemmesi Putin bilen bile ýanmaly. Çıkalga yok başka. Kalmada. Çıkalga yok. Bunlar hem ýa-da durup ýa-ni gaga suwdyna barmadylar. Alky netijede bararlar. Sebäp olar pikir etdiler şu bizini Orstiýadan halka setini çykaranak, şulardan ogurlan halkyň pulu da döwletiň emesi emlägi bolansa şonu degmedine täýerde muhtanam ardan arlylar döwletiň emläklaryny, zawod fabriklaryny, ýeralty nebit çykarýan känlerini hemmesini gazy. Inni pikir etdiler şu pul bilen bütün dünýäni dolandyryp biler. Pul berip siýasatçylary satyn alyp biler.
ya döwlet ýol başçylaryny. Ana ol Gerhard Schröder dip Germaniýanyň kansleri bolla Angela Merkel'den öň. Şol satyn alýar Putin. Soň şol Gazpromyň Germaniýa boýunça başlygy bellendi. Özüm ene Germaniýanyň premier ministrini kansleri premier minister bolýar. Aýnama ol Silvio Berlusconi dostum dogonum dip gujaklaşyp bile keyip çekip berdiler. Indi bu kun oňum emesine agram düşdi bolýar Putin nosundan yüze vuruyor. Sebep bunun hemmesinin aňyrsyna şo korrupsiýa ýaty. Öyle çarım. Inni billiler, düşündiler. Inni bağışlaşmasak yok. Ýewropada aýtdy hemmesi bir çukura tüýkürdiler. Ol ötürde Amerikada ol arada ýa-ni harbalaryň NATO ýararlygy Ýewropa döwletleriň duşy boldy. Şonu aýtdylar. Bolly oturdy. Inni biz şu rejim bilen bellisini etmesek bize menni köşeşek geldi. Ya ýa-da gaýtmak yok. Sebep bular inni şol halktan ogurlan puluny beýleki döwletleriň üstüne howp edip ullanyp başladyr. Hem korrupsiýany sokdular, hem şantaj edýär, hem satyn alýar, hem gorkudýar. Inni şol ýadro dubinkasyny Putin ne şon üçin aýdy. Aýyny orsiýet bolmasa bize dünýä gerekkä biz partlatjak. Sen orsiýet bilen näme işiň bar? Sen şota menejer bolup goýulyp öz borjyny ýerine ýetir. Prezident möhretin 2-4 ýyllarny näme otyň öz möhretin ýalan ýaşlyk ýemelen üstü bilen uzaldyp. 22 ýyllar. Hakim. Doğru halmada yine gittiniz. Gittim mi yana? Yana geldiniz. Ay bilmedim. Buna gelip gidip dursunuz. Aramızda bir var öyle öyle sarıyorum. Aytırmacak olyalar bunu. Ama yine sumyalı siyaset onsan bunlar inni anık bilýärler. Çünkü yerin teyinne de bolsa şu giýilgenen ogurluklarını, pullaryny, emlaklaryny getirip ilka konfiskasiýa ederler. Şonu satyp, şon pulu bilen Ukrainanyň şäherlerini täzeden gurarlar. Mundan bir aý ozalaýdanna Zelenskiy aýdypdy da Ukraina ýetirilendiýän eýen $1 trillion geçýär. Geçýändir. Ondan nären bir aý geçdi. Gör nireleri bardy bu. Indi şu taýda şu Orsiýadyň oligarklar bilen baglanyşykly indi türkmen oligarklarym bardy. Orsiýetde ýaşap görür. Men ola bardy ýöre gepleşip geçirjek. Indi olaňam ogurlandatlary bar Türkmenistandan çykyr. Aýdyp geçdi arada paraga eden hasabyny jem şol 30 ýylly orta hasapdan Türkmenistanyň kazanylan pul $350 milyar. Şoňdan 50 milyar ýurdun içine siňdirildi. Kän bolsa galan 300 milyar ýurdun daşyna ogurlanyp akitdi. Indi şol 300 milyardyň bizim indi ýygyny ýerlap, ýyl çalyp taparsyn ýerde. Olaryň köpüsi indi Açyrçow diýdi. Ondan Viktor Hramov'un oglu var, Açyrçow'un kılar var. Ondan ýene de bar Igor Makarov var. Başga da 5-10 tane haramda da bar. Men olaň adyny tutup oturmaýyn. Iň uly ogurlar, o milyard dollar. Yo, doğru. Kalmada. Olagyny tutup getirir ýurda. Jogap bermeli bar. Eýem tejribe bar. Yine bir soru menne, yine bir soru var şu ýanky Putin'a degişli. Yine ýaňsyz aýdyp geçdiňiz. Russiýanyň territoriýasy gaty uly onu biz bilýäs. O başyndan bu başyna çenil 8-9 saat samaýat tutulýardy. Territoriýasy gaty uly ýatdan çykarylan owalarym, regionlarym gaty kän. O Dalny Vostokda, Sibirde zatda bilýänsiňiz we özüňiz. Indi sen bolýar siz ýa-da ýaşap gaýtdyňyz, gaty bilýänsiňiz. Indi şol regionlarda ýöneki bir avtobus ulagy ýok. Çağalarım etdi ve gatla daryaly ýanky Yakutiýada nemede Xanty-Mansysk ýanky daş ýerleri var, regionlar. Ýatdan çykarylan ýerler. Bogom забытые места diýär. Ýöler aýtýar, boşlaň. Indi şo ýatdan çykarylan ýerler var. Şo ýerlerde ýöneki poýuz gatnaşyga ilede dursun. Poýuzda gatnamak üçin ilk şu owadaky ýaşaýanlar bir tat edip ulagy tapyp sugunmy nämelimi arabalymy bir zatlar edip raýony sentra barmaly, raýony sentrden şo ýerden awtobus ýürýär. Beýleki oblasnoy sentra çen. Şo taýdan ondan poýuz gidýär.
Moskva yeni, Leningrad yeni ur şehirlere gitmek için. Inni şu yerlerde yönököy mektebe gatnamak için çağaların mektebe gatnaryalı yolu yok. Şu ağaçlan nemelen tokoylan içinden yol edipdir çağacıklar. Şu soğukta 40 gradusum soğuk. Ondan bir ovada volontör bir adam var eken olam dövülüp giden 80 yılın galan bir avtobus var eken şol avtobus bilen gatnadı yani çağalar. O gelmedik gün çağalar pişkom piyada gidip gelýän ekenler. Yarım saatlik bir saatlik yolu. Inni menin diyecek bolýan dadım şu yerlerde ne magadin ma ne sivilizasiýa var hiç sat gurulmadyk da Putin inni şu giden territoriýany oňordy danym şu giden gatlary bejerdi de inni gelip Ukrainany basyp alyp şonuň bir ýa-ni gündogor gün orta bölegini basyp alyp şu ýerini özüniň hasabyna geçirmekçi de Russiýanyň hataryna. Ol ýa-ni özüňiz aýtdyňyz 1 trillionyny geçdi diýdiňiz de getirilen ziyanlar. Inni şol basyp aljak territoriýalardan näçe pul çykar? Krediýaňyzmy? Bas şu yerlerini dikeltmek üçin, täzeden mektep gurmak üçin ya aýdaly islendik. Balitsa bolsun, hospital bolsun islendik zat gurmak üçin, şola dikeltmek üçin, ýaşaýyş ýeri öwürmek üçin negden pul gerek? Inni menne soru. Sen öz ýanky öz ýatdan çykaran ýanky regionlaň mı? İlki şolary bejermellämi sen? Näil pikir edýäňiz sizene bir kelle sığmajak zat da özüňkini oňordyňda iýlinki galdymy? Türkmençaýdan da şeýlerak bolýar. Özüň oňordyňda iýlinki galdymy? Siz näil pikir edýäňiz? Возможности barmy Putinin basyp alan ýanky ýurtlaryny üpçiretmek üçin? Bir sivilizowany bir ýanky ýaşaýyş durmuş şertlerini gurup bermek üçin halkyna. Barmy şolarda şoňala ýanky ýagdaý? Finansiv ýagdaý. Yani Gruziýanyň bir bölegini aldy. Moldowaň beýleki Pridnestrovýasyny aldy. Şo ýerlerde sivilizowany bir 20-nji asyrda ýaşap ýörse, iň bolmanda tualetlerini içinden üretip berbillermi? Ine. Bu soraga belki oň daşda gurunaklar beribemilýänler Putin'e. Şu soraga beraýsa ýanky Hantmansisk diýä, Yakutiýan diýä nemeleri öz birinji ýanky nemeleri var, olaňam yerli hakimleri. Şolar hat bilen ýüzüp aýdyp bilýänler, belki gorkýanlar. Ýöne çağalar beýdip kösenip soğukda mektebe gitmellerle. Özü her günne $1 milyar gelýär gazy neftinden. Her günne $1 milyar. Hani o pullar? Asy dogry ben geçdim. Öyle sarym. Edil tutmaly ýerinden tutdum şu agyrly meseleni ýa problemany. Orsiýet dünýäde gowry ýerin 6dan birini elep otyr. 6dan birini. Ine yer ýüzünde 8 milyarda gola ilat ýaşaýdy. Şoň Türk Orsiýetyň bar ilaty 150 milyona ýetene. 8 milyar nerede? 150 milyon nerede? Ýöne şu 150 milyon territoriýasy dünýädäki akly toprağın 6dan biri. Orsiýet ýaly dünýäde yer asty, yer üstü baýlygy bar bolan toprakly döwlet, millet ýok. Ýöne Orsiýetyň ilaty Moskwadan ýa-da Leningraddan 100 kilometrmi 50 kilometr gara çeksen ýa çyksan şo taýda ene iň bir barıp ýatan garybyň durmuşy bilen ýaşap otyr. Indi şu ýa-da gaty dogry belläp geçdiňiz. Öz halkyny oňory bilmeýän hökümet ýa prezident sen nädip barsen Ukrainada şun basyp alanda sen şolun öňkü bar günne bir bozdun ýyktın ýumurdyň şäherlerini o bolar sen ýa Zelenskiy aýtdymyň bir aý ol 1 trillionyň geçdi ýa bir kabaryn bolmam sen şulatlar dikeltmek üçin şunça çykdyjyň barmy? Bar bolanda sen öz ýurdunda öz halkyna berip şol ýanky seniň aýdyşyňy ýa hajatkanalar gurulmagyny bolmaýarmy ýa mektep çağlaryny awtobus alaryny bolmaýarmy? Ýok edesi ýene öz halkyny.
Şol impersk ambisiýa diýär şol bir öz-özüni mahabatlandyryp tarihe bir şolar ýaly bir basyp alyjy bolup girmekçidir de Putin. Men bilemem. Oň bir kellesini bir idil pikirin bardygyny menne şuha bar. Öz halkyny, öz milletini fiýleýän adam o beýdip öz goňşy döwletini, goňşun däl, ozal bolar bir dogorluk bolup ýaşan döwletler. Ýani kagda oturan bizim ikinci Jahan uruşumuzda şol Sovet Soýuzynyň serkerdeleri diýip aýdaýan, generalitet diýse, biz ýani karby dilli. Şu generallar var, uruşa gatnaşan ýa uruşdan soňky marşallary. Şolaň üçden ikisi Ukrainli, milleti boýunça Ukrainaly. Ýene de olaň içinde ýene Ermenisi var, ýene de başga milletleriň wekili var, Gürziler var, nämesi var. Orsun alsan on götürmede yetenağı. O näçin ol uruşýan döwletin, milletin beýdip ol mesela üstüne çalış etdi. Olary faşist dip adlandyrdy. Inanaýym ol çaryn watandaşlar men şu Ukraina bilen yurttaşyna çykaly mara 30 ýyla golay gatnaşyp ýön. Ýöne soňky 10 ýylla geldim gidim gatkan Ukraina men öýme. Ya ben yaşap oturan şäherime ya yurduma. Men şolaň içine bağışlanmam. Ýeke faşist görmedim. Ya başga millete şolaň dowdak şöwüreni ya kimseden eşitmedim. Onun nerden o faşist bolýar bu millet? Putin'in göwüne yaramadyk faşist. O bize de diýerdiler de men bilemem. Soňky nesel şulatları eşten zatda o SSR ýykylandan soň. Bize de basmaçyň ogly Çurka baran nerdiler de oglarka. Bara. Kime yamanlyk edipdir? Ya yok. Almurada gittiňi diýene. Yokmadı. Yetti mi? Gellinni. Bağışlarsınız da gatrak gurlamdan ötüşýär ya yuwa şurlamdan ötüşýär. Şuun kuun, geçtim ortadan bize diýen sözler estildim size. Enne seredin. Enne şuun kuun näme irsarap şol halkyň üstüne beýdip etmedik işlerini etti dip, bolmadık zatların bollu dip hücum edýär. Uruş turuzdy. Hakyky uruş şol. Näme operasiýa? Operasiýa diýen şol stoluň üstünde hastany ýatyranda da ol 10 saatdan Amerika'da operasiýa däl, ol RCT berýärdi. Bular bolsa 3-nji aýyň içi uruş gidip dur, şol operasiýa diýär. Näme operasiýa? Anmyň iýli soňy ýokmy? Özümden nime 20.000'dan geçti öz tarapından gırılan eserlen sani. Ukrayna'nın kıynaydılana. 25 bolupdyr, şunu aýtdylar. Hana. Inni şu zatlar görüp duran adamlar görüp görmezlige salýarlar da öz ýurduň içinde aklar. Birincide ösürülli. Olar daşary ýurduň emesi bizim görüp oturan telewiziýalarymyz atlamyz o taýda orsiýetdi ýapyk. İkinciden Orsiýadyň halky hemmesi köplerde düşünýärlerim geplep bilen aýtdyň da şu uruş diýip atlandyrsaň ýam saňa ne 10 ýyl türmäň bar. Uruş diýip atlandyrýan üçin. Ýok, ýörüýt operasiýa diýip aýtma. Indi bizim öz türkmenlerimize näme gerek? Maňa da ýazýarlar olmukdan çykyşym bar. Mitinglerden çykyşym bar, olmukdan çykyşym bar. Ýa-ni NATO ýararlygyna girmek bar diýen teklifim bar. Ay näme gerek bize? Sen Amerikan getirjek bolýarmy? Näme etjek bolýarmy? Orsiýet güýçli, ay biz alır, ay biz ýykar. Wagtjan nogun 140 ýyl bäri türkmeni sanan çykaran. Orsiýamy? Şey diýjek bolýarynda. Ýurdumyzyň äsli baýlygyny edilýär. Ya aýdyň sonunda. Elmeden bize şu öwey göz bilen teredirik geldi. Menem şu ýurduň içinde sizi ýaşadym, gördüm. Harby gullugyny gördüm. Hemme zadyny. Nerede bir kara iş bolsa Türkmeni, arasında iş bolsa yine olum özününki. Paktany halkymyz ýygdy beýleki millet ýygana. Ýawarslyk pakta ýygana, studentler bolmasa. Bizde baştan ayak o vilayeti dan atanın gün yaşayınca pakta meydany eks döwri, suwuruş döwri, pakta döwri. O dekabrda da gar diýsen bolşu plan normallyp çağajyklar eli aýagyna käşir ýalyny meydanyny sowurdur. Ennanjan soň orada näme önelge? Boljuk saldy ne önelge? Bolmy? Ýok.
Täp Moskwan goýberin plany bar. Sen şonu dolaymaly. Türkmen kellesini yerden kaldırsa pikir edip başlayacaktı. Şonun için kellesini yerden kaldırmasını paxta ettirdiler. Paxtadan ziyan var, peyda yok. Peyda yok yani hem sağlık uğrunun peyda yok. Bir, ikinciden giyirdeci yok, hiç yıldığına çıktıcı. Özümüzü şu bok dörcelerini ağırlattırıp yaşattırdılar biri. O kadımızın, neftimizin, o kaptalların aktı gitti oturdu. Hasan Türkmenistan'ın öylerine, ovalarına gazı geldi. Aydın sonu. 50-nji ýyllardan bäri akyllyk çykylyp durar. Ýurdun daşyny. Nebit 30-njy ýyllardan bäri daşalyp gidip dur. Onun öňüm gidip dur. Biz näme gördük? Ana Kaspy deňizinde 100 miňlap tonalap ýanky bekrewalyk tutulýar her ýyl. Ana aýdyn haýsy nesil öýünni bekrewalyk Almrada gazyny gurup çagydy. Şolara haýsy bir türkmen öz öýünde gadan atar çagysyny bekrewalyk ýdirdi. Yoga, onun farklı üçin. Hemmece akıdıllı orasıydı. Bağlığım, iş bilem hemmece. Yani bir de olsa kilkanı koydular. So 30 köpüklük. olar bara Halmrada oynamana demir yol çekmediler. Aşgabat Moskva deyip. Ne için Yakutiya çeken oklar demir yolu? Yakutiyan dine almadılarını akıtmak için samalyot yeterli. Vertolyot yeterli. Demir yol halka gerek. Ne için halka demir yol kursular? Ben Yakutiyada kulluk ettim. Yıl yarım. Buğda tiltisinden ta yeme buğlak yanına çelli. Yakut kızının gördüm beyle kızının hem yerine aylanıp çıktım ben sol Yakutiya. O diga Türkmenin kıyali orasada çatmada oturan millet olur. Soğullarının iyiliğine gezip verir. Onlarda ne sağlık var ne bilim var. Ne özlerine ne sağlarına. So Yakut'tan 50 yaşı yeteni yoktu so döwre. Daje olan gospitalam yok şu döwrekde balnitsa da yok. Gitmeli suguna yüklep balnoyun olsa gitmeli epesli kilometrlap rayonu sentre çenni. Hakiki. Ama almadılarından, brilliantlarından, bağlılığından, kızılından hemmecini çıkarıp atıyorlar. Elinenle kağırıp alıyorlar. Türkmeninkinin şey deyip alıp atıyor, şuun kuğun eserli. So, bana yazıyan adamlar vardı, ay yine orsiyet beyle, güçlü devlet. Güçlü devlet yok, güçlü millet vardır, ılımlı, bilimli, edermen. Sonra seyredilýändir. Güçlü de nämesi güçlü? Ana, görkezip otur, 70 günden geçti. Güýjüni görüp oturýarys. Halmrada güýjüni orsadyň. Sizin beýik imperiýa diýen, ýa-ni Rossiýski imperiýa diýen nämeňiz var döwletiňiz görüp oturýarys güýjüni. Yo, ýene de gel, şo taýdan adamda düşünmänmi ýa düşünüpmi ýörüýte şo şıltaga açyk bolan. Men Halmrada şo propaganda var, Rossiýski propaganda. Bular beýnisine de gowy oturup da. Inni özlerinin ýeňilýänden boyun alasy gelenok. Şolar ýaly millet de şolar ýaly millet eken özüniň ýeňilip inni başaşak gidip bary ýapydan aşaklygyna şonuň boyun alasy gelenok. Olan bir mertlik ha, öyle çağırını. Yenilengen boyun almak, yalnızın boyun almak, olan mertliktir. O yani bir yalnızın üstüne yenim yalnız edip, günahını arttırıp, halkı şular yalçı kora düşürüp, Putin näme ömrü var? 70'ten geçen adam. Erti ölüp gitsek iyiden daha millet 3 nesil, 4 nesil ene kontribüsiýa tölemeli var Ukraina. Muğda işlemler var. Ertir ölür gider. Ola ertir ölür gider. İdinna galan ýanky Rossiýanyň öz halky var. Ana şolara agram düşer. Düşüyor görünüp 3-4 nesil şonu tölemeli var. Yani bilim dağıtta ya bir lelim kaçıp gitti ya bu näme berge batırıptır Türkmenistan. Bu näme kredit alıptır bu Xitaydan ya beýleki döwletlerden. Belli değil. Ha bir de ine ulokan ine şol real bir açıklarysy o taýda. Goşadyrna üçin näme kaçır. Ýöne biz öýaly gaşlamy tanýas, bilýäs kimiň näme ogurlandy. Ana mi iki gulluk işläp dur. Yerin teyine gitse de kulağından çekip getirir vatandaşlar. Gidecek yeri yoktur. Yani şu çaltırak şu vatanı özelimiz alalı. Yani sonra görürsünüz ne amel. Bütün dünya şu mahal ümzüğünü adalete taraf öğürdü. Belliler korrupsiya yöneten
adamlar bilen, korrupsiyon iş bilen mesul bolan döwletler bilen hiç kimin hiç bir döwletin işleşesi gelenat. Bilýärler, hok şolary da şodatlaryň üstünden awanya. Aratsa işlejek milletleri, döwletlerin zaýalýary gel. Şonuň üçin hemme korrupsionerlerin ýuwaş-ýuwaşdan suwuň ýüzüne çykarlar. Şol sany Türkmenistanyň kylary. Gitjek ýeri ýokdur. Ediberseler, ente birat sanalgysy dolýança. Ola menne goloýla. Daýdýana şolaň şu Putin kakasy hakimiýetden giden güni Gurban Gulyňam tohum bilen dat gününe. Töweregin nakileri bilen bile. Bir terörist topar öz mewritine turdy watandaşlar. Onun için korkmaň, çekinmäň, öz etjek hereketleriniz bilin we şonu edin. Şonu aýdyn. Bitti, ikisem bitti halmada. Menem şu zatlar görýän aýnadan açyk görýänler şu bitýänni. Rossiýada bitýä, ýanky kommentary ýazýanlara daýdasym gelýär. Rossiýa döwleti güýçlü döwlet, onu hiç kim ýykyp bilmez diýe. Gaderli watandaşlar, biz Rossiýa döwletini ýykmakçy bolamyz. Bu Rossiýa döwleti ýanky ýokartnak oturan Putin ödedini ýykyp otyr. Sizi ýanky Rossiýanyň öz ýaşaýjylaryny, öz halkyny ýykyp otyr. Ol halkyny ýok edip otyr. Biz onu ýykjak bolamyz, ya Ukraina onu ýykjak bolanok, ya Amerika ýykjak bolanok. Ay sizi ýykyp bilmersiňiz diýip. Bu zatlara dogry düşünmeli. Onu Putinin edýän her bir hereketi göz görtele görkezip otyr, ödedini ýykyp otyr. Ýanky Rossiýa ödedini ýykýar, öz döretjek ýanky hyýalyna döreden imperiýasyny we imperiýasy ödedini ýykyp otyr. Ne halmada şu ýerde bolly däl, bir sagat bolly. Bolar öyle sarını. Vatandaşlar biraz bağışlan ýa kemçilik boldum näme telefondan mı beýleki gatnaşmadan mı bilmedim öde şu gün biraz ara kesildi. Bağışlarsanız da yetmedik bolsa ya yetmedik yer var bolsa ol sarını çağıranız için sağ olun, öğren minnettar. Dowam edin, negiler gelle bilen öz çykyşlaryňyzdan. Saglykda görşelin, sag oturun. Hemmäňiziň öňünde saglyk. Böyle sağ olun, gaderli vatandaşlar.